Gidiji bolma. Gel eý köňlüm, saňa nesihat kylaý. Watany terk edip gidiji bolma. Özüňden egsik bir gaýry namardyň hyzmatynda gulluk ediji bolma. Hyzmat kylsaň bolsun bir asylzada. Ata-babasyndan beýik begzada, her çent eger bolsa az-u ustada ýanyndan bir zaman gidiji bolma. Akmaýan galmazdyr bir akan aryk. Bir tende adam ki semizdir aryk. Bar ýüzi barukdyr, ýok ýüzi çirik-çirik diýip gaty söz aýdyjy bolma. Ýagşylardan hergiz çykmaz ýamanlyk. Asly ýaman bolsa çykmaz ýagşylyk. Aslyga dartadyr ýüwrük çamanlyk, ýüwrükni çamanga satyjy bolma. Bir nesihat bereý, pendimi alsaň. Imtiýaz eýlegil otursaň-tursaň, indegsiz habarsyz bir ýere barsaň, kişi aşynyň duzuny dadyjy bolma. Çagyrylan ýere bar, oturgyl turma. Çagyrylmagan ýere görünme, barma. Uýalmaz kişi dek süýrenip ýörme, buýrulmagan işi ediji bolma. Eger sen hem bolsaň, nerm-u mylaýym. Sen mylaýym bolsaň, guluň bolaýym. Gulagyma bergen pendiň alaýym, Kişige gaty söz aýdyjy bolma. Nem düşmese gökden, ýer neý götermez. Ýygylsa müň gaýgy bir iş bitirmez, Är ýigit köňlüne gaýgy getirmez. Namart ogly deýin gaýgyçy bolma. Merd ogludyr, ilge ýaýar desterhan. Dogry söz üstünde berer şirin jan, Ömrüni ötürgip diýmezdir ýalan, Jäht eýläp ýalyn söz aýdyjy bolma. Sah dil kükregi hergiz boş bolmaz. Her niçe katlansa köňli hoş bolmaz. Iki ýagşy bir-birege duş bolmaz, Ýagşyny ýamana çatyjy bolma. Töwekgel nererer, endişe maýa. Köňlüňi iberme her kaýsy jaýa, Barçanyň yşanjy kadyr Allaýa, Alladan özgäge söýenji bolma. Okyr bolsaň, okur nebsiň gözüne. Gara, çyn göz bilen müshep ýüzüne. Allanyp girmegil şeýtan sözüne, Allanyň emrine goýgujy bolma. Eger bolsun diýseň, ýeňil agyrlar. Çykgyl bir ýana tä bürýan bagyrlar, Ýoluksa gözüňe geň-u sagyrlar, Olaryň halyga gülüji bolma. Kiçilikden ybadatga boýun goý. Kyýamatnyň oýun kylsaň oýun goý, Terk edip dünýäni zowku toýun goý, Bir pena ýoluga gaýtgujy bolma. Uruwlygy men diýme, taňla uruw bar. Hasabu nama ýu wezi soraw bar. Ýalançy bendemiz sansyz duraw bar, bilip ýalgan sözi aýdyjy bolma. Meý içseň mertebe hezar haşyrda. Otny ur Kagbaga taryky künçde. Kurany köýdürip butga kyl sežde. Merdumga azar iş ediji bolma. Ger tapsaň dünýäde mülk Isgender. Karunyň maly hem bolsa miýesser, Ahyr bolar sen ýerge barabar köňülde men-menlik ediji bolma. Eger çenli bolsaň sahyby mansap. Sözün diňle. Köňül bozgunça teňläp, Söz tapsaň sözlegül tapmasaň bol his, Goldan gelmez işini ediji bolma. Daň atsa mollalar çagyrar azan. Bozulmazdyr hergiz kysmatda ýazan, Ýigitlik bossandyr garrylyk hazan, Tesbihden özge söz aýdyjy bolma. Aýdarlar, Ýyrtyk don görse it gapar. Päli ýaman bende Hudadan tapar, Ahyry bir güni kylar sen sapar, Dar köňül pyglyny tutujy bolma. Kitabyn açyban okyp molla diýr. Gögeridir ýagmyr suwy birleýär. Alkyşy Fatyha doga bilen är, Mazlumga sütemlik ediji bolma. Yzzat etgen bile kişi baý bolmaz. Her niçik katlansa, mülki şaý bolmaz. Jahany talh edip köňle jaý bolmaz, Jennetde jaýyňdan gidiji bolma. Garrylyk gelgisi bir gün apaty. Ýigitlik gitgisi bir gün kuwwaty, Ganymat bol, gapyl, bir dem pursaty, Murda dek uzanyp ýatyjy bolma. Itniň balasyny tula azdyrar. Gojasy geçirer, bende ýazdyrar. Argumak balasy bara ozdurar, Bende sen hojaňa ýazgyjy bolma. Döwletli ogullar ýaşda baş bolar. Ýaşadykça bidöwletler iş bolar. Birehim zalymyň bagry daş bolar, Barar ýerge kesek atyjy bolma. Är-ogul balasy bara beý bolar. Gamçynyň astynda ýaman eý bolar, Märeke görmegen ýigit neý bolar, Geler-gelmez söz aýdyjy bolma. Möminiň kinesi keten roýmaly. Guraýança bolar ermiş mysaly, Köňlüňniň kineden eýlegil haly, Küpür dek kinäni tutujy bolma. Eý, köňül, gelgil sen Hakny tapaly. Nebsimiz merkebini münüp çapaly. Aýdarlar, Hak ermiş mähru wepaly şol sözünden hergiz gaýdyjy bolma. Hak ermiş bendäge ýakyndan ýakyn. Kim nesip eýlese muhabbet çakyn. Jaýba-jaý getirseň bendelik hakyn hojanyň buýrugyn goýujy bolma. Men diýdim, birniçe pendi-nesihat. Bilseň nesihatdyr, ýogsa pesihat. Pesihat bilmegil, bilgil nesihat, ýalan sözleri aýdyjy bolma. Maksat, bu sözlerine kylgyl ygtybar. Umdetil umra mehter ynak bar, aňlamaý sözleme, tamda gulak bar. Iç syryň kişige aýdyjy bolma. Magtymguly, köňülde köpdür armany. Tapmady akybet derde dermany. Ýetişer bir güni Taňry permany, Ruzy-şeb gaflatda ýatyjy bolma. Halkyň dilinden ýazylyp alnan şygyrlar. Begler. Mert bilen namardyň oýny deň gelmez, Namartlar söweşde zyýandyr, begler. Namart goç ýigidiň gadyryny bilmez, Namardyň her işi weýrandyr, begler. Kämil goç ýigitler hakyňy iýmez. Dünýä malyny berseň namartlar doýmaz, Namart maslahata geňeşe uýmaz, Namardyň her işi aýandyr begler. Bir atada alty atanyň soýy bar. Bir nadanyň ýüz hyýallyk oýy bar. Goç ýigitler kanda barsa öýi bar, Namardyň öz öýi zyndandyr begler. Döwlet başa gelse, dost-ýaryny görmez. Kaza gelse, bagryn ýerden götermez. Hakdan diýip hergiz iman getirmez. Magtymguly, şeýle zamandyr begler. Näler görüner? Seýl edeliň bu jahana, Jahanda näler görüner? Isgender, Jemşit saldyran beýik binalar görüner. Bişeleri şir-peleňli, gülgüzar nowça bileňli, gün düşmeýän ter öleňli çeşmeli zawlar görüner. Ýaradan bar etdi ýokdan, Daglar dünýä sürer çohdan. Sorsaň habar berer Nuhdan, Garrygan awlar görüner. Çaglan, ýalan dünýä çaglan, Ne gülen galar, ne aglan. Gar ýagmyrlar burjy baglan Kemerli daglar görüner. Serinden dumany gitmez, Eýýäm geçip ýere batmaz, Garryp galmaz, ölmez, ýitmez, Gorganly daglar görüner. Ne külbe galar, ne çeten. Senemler seýl edip öten, Toty bilbil mesgen tutan Howaly baglar görüner. Magtymguly, Kim bar ölmez? Ajal doýmaz, zemin dolmaz. Asman inmez, ýer çöwrülmez, Gün ýörýür, aýlar görüner. Golda bary bolmasa. Zamana beýledir, göze ilmezler her ýigidiň golda bary bolmasa. Ýüz tümenlik sözün şaýa almazlar her kişiniň ygtybary bolmasa. Ten bir dar kapasdyr, jan bir wagşydyr. Tile gelen sözler köňül nagşydyr. Otly-suwly tamu andan ýagşydyr, her ýurduň bir bazary bolmasa. Begzadalara galdy çopan tährine. Ten kaçan döz getir ýylan zährine, Bibat bolup döner Lutuň şährine her ülkäniň häkim äri bolmasa. Dünýäde aňlardan aňlamaz kändir. Bilmez bir beladyr, bilenler jandyr. O ýigitler adam tilli haýwandyr, söz aňmasa. Hem ykrary bolmasa. Ýigide ýoksullyk ýaman beladyr. Sözüni deň-duşdan gaýra saladyr, Ýaman gylyk dosty duşman kyladyr, Guryp galsyn il derkary bolmasa. Hak her kime bir ýagşy ýar bermändir. Sözi ahdyr, içi doly armandyr, Ýüz ýaşasa bäş gün ömür sürmändir Her kimiň mynasyp ýary bolmasa. Magtymguly, Haka tabşyr özüňni. Her namarda sarartmagyn ýüzüňni, Terhosum bar terk etgil bu sözüňni, Näge gerek hyrydary bolmasa. Ykbal bolmady. Köp ýigitler gelip geçdi jahandan, Niýetine görä ykbal bolmady. Gerdişi keç gahwa pelek elinden Ertiri şat bolan öýlän gülmedi. Günde kepen biçer bu ajaly haýýat, Bir beladyr, hiç gutarmaz bu saýýat, Pelle-pelle aşak düşer adamzat, Bu gün gördügimiz ertä galmady. Nesihatym diňle, eşit bu sözi, Bir dehişhanadyr dünýäniň ýüzi. Ajal ýetip, adam ýumulsa gözi, Göýä bu dünýäge geldi gelmedi. Hemaýun gorgunyň saldyran Harun, Dünýäni tört bölen kany Feridun, 40 şähri gyzyldan dolduran Karun Gözi gumdan doldy, puldan dolmady. Magtymguly haýran her ýana bakar. Bu ne gudrat işdir, suwdan ot çykar. Ýagşy oguldan rahmet arygy akar, Lagnat kerde ogul boldy bolmady. Her ýana. Ýarsyzlykdan ýaman iş ýok, göz salyp gezsem her ýana. Ýa Ýaradan bir ýar bergil, köp muşakgat degdi jana. Bir ýar bergil, etli-ganly, köňli giň, göwsi meýdanly, dili bilen akly kemally, ýüzi hem bolsun görkana. Gadyr bilenden daş etme, nägadyra ýoldaş.